Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Sen bärde neçe wagt bäri işleýän? Men bärde açılan iş yapıyorum. Açylany bäri? Hawa, Açylanyna neçe wagt boldy? açılana eýem 4 ýyl boldy. 4 ýyl? Hawa, sen şu ýere gelmeziňden öň Ozan marketde beşik görmediňmi? Ýok. Onda sen bu döwrüň adamsy däl öýtjen. Seni ýakyndan tanydymça sen meni geň alyrýan. Uy, bu oğlanın diýip oturan zatlaryny döwürden öňe barýanam görledi. Holgun senem gördükle. Näkili döwre görärler. Mümkin başlyk atygy saglydy da. Bar başlyk düşündüm. Biz ýöreber. Oğlanlar işine dilen Sağ ol. balarım. Başlyk, men size aýtmal zadymma. Bilýärmi Lala? Sen geleniňe ýaňwar 10 bolup bolýan. Men seni hamala 10 ýyl bäri tanaýan ýaly. Meňem içimden şeýle doýup geçip gitdi. Atabrak. Ulla bilas. Seni başlık çağırıyor. Gowçulukmy? Kovçuluk bolsa başlık çağıracakmy? Başlyk, salamu aleyküm. Mümkinmi? Wa aleykümselam. Gel. Çağırıpsyňyz? Hawa. Atamrat. Bilýärmi näme? Sen biziň marketimizde köpden bäri işläp gelýän. Ýa-da ýan ýeriň we özlegiň bolýan ýeri we. Dur. O ýerde sen ýalak owudyňyzy agyr götürdik bolmada. Atajan, Ho! gel şu merdiwan alyp git ýerine. Sağ olun. Bolýa. Üç köşk zat däl. Ýeransaň? İşler näde? Öwrenşýärmi? Öwrenşýän? Kynçylyk çekýän näsiňe? Ýok. Birden kynçylyk bolsaýdy. Men hemişe ýanyňdadyr. Bolýar. Biziň özleýän zatlarymyz bolýar. Talap etýän zatlarymyz bolýar. Käwat pikirlerimiziň deňilmeýän wagtlary bolýar. Garaday çek bolýan zatym sen bu işiňden boş. İşgärler bilen näli? Gowmy? Hawa. Azar berýän ýokdur. Gownuňa degýän. Ýok. Azar berýän ýok. Ýan Katymrat. Ýanyňda duran. Azar berýän nälir? Ýok. Näme üçin azar bersin? Gowy. Ay näme bilen? Bir zat diýjek ýalak bolup dur. Haçan görseň ýanyňda. Ýok. Hemme adam gowy. Onna da sen şondan sere sapça bolay. Meňe kan jynym alan okşal oglany. Didar. Hawa çykdyň ýa. Salam başla. Salam. Atamrady uruktursana. Bolu. Nire urukturmaly başyk. Men şugundan şeýlek Atamrady. Ähli sowda merkezleriň bölüm başlygy edip goýýan. Garaday çek bolýan zatym sen bu işiňden boş. Sebäbi men seni başga wezipä belläsim gelýär. Şundan şeýlek sen ähli sowda merkezleriň bölüm başlygy bolarsyň.
başyk. Bolýa, kömek ed onda. Kim bilen quturanlar öýtme. Oyun indi başlanýar. Oyunçusun.